Salam kadırlı ildeşler. Geçen programda aýdyşmaly ýaly. Arasynda yetişdigime göre Türkmen atalar sözüni şeýle bir sanan aýdyp, üstünde de açıklama berip, şondan bir gürrüň etjekdim. Birinji edek, nämeden gürrüň etipdik? 40 ýyl maýa gedinçäň, bütün bir ýyl neri gedin. Indi bu edek men agzybirlik hakynda aýdylan atasözlerden söz etjek bolýan. Doğrudanam agzybirlik her millet için mühim. Ayrıca biz Türkmenler için mühim. Sebäbi ayrıca şu döwürde Türkmenlere her wagtdan beterem agzybirlik gerek. Bu agzybirlik her işte bolup biler. Kültürel, medeni işlerde, edebiýatda, siýasatda, sosial mesele her zatda agzybirlik gerekdir. Şol şinem şol agzybirlik bardyky atalar sözlerden bir näçesini gördüm, şolary sizi şolary size okap eşitdirmekçi. Birincisi, agzy bire, taňry bir. Agza alany, gaňry bir. Agzy bir, taňry bir. Taňrymy bir bolşýan, agzymyzam bir bolmaly. Agzymyz birdir, taňrymyz bir bolşýaly. Ýöne agza alany, gaňry bir. Agzaly bolsaň welin seni gaňrarlar, diwerler, ýok ederler. Hemişe şol ata-babalarymyz agzybirligiň güsüne tap geçipdir. Ve yine bir atalar söze karşılaşýar şöyle. Altynyň agzy bir bolsa, asman näkini gaçyrar. 60'yň agzaly bolsa, elin näkini uçurar. Altynyň agzy bir bolsa, etmejek iş ýokdur. Asmandan uçup barýandy gaçyrar ýere. Agzybirligiň güýji. Ýöne sen agzaly bolsaň, 6 däl oň ýerine 60 adam bolar. Elin näkini gaçyrarsyň. Bir adamça güýjüň bolmaly. Gaýtan bir-biriňiziň güýjüni kemeldersiňiz. Enerjini alarsyňyz bir-biriňizden. Ýene bir ýerde gabat gelýär agzybirligiň ähmiýeti Türkmen edebiýatyna, folkloruna. İl güýji, sil güýji. İliň güýji, siliň güýji ýalydyr. Aslynda şu dünýede birincide en güýçli Allah Taňrymyz, Ýaradanmyz. Ondan soňra da yer ýüzünde halkyň güýjinden uly güýç ýokdur. Ýöne halk bolup bilse, agzybir bolup bilse, bile hereket edip bilse, bir-biri düşünse, şol halkyň güýji syllar ýaly bolýar. Şol halkyň güýji asman näkini ýere gaçyrýar. Şol ýaly güýji hiç kim diýip bilenok. İliň güýji, sylyň güýji. Hatta Kur'an-ı Kerim'de de şol agzybirlik hakynda nygtalyp geçýär. Wa tasamu bihablillahi jemi'an we la teferraku. Allah'ın ýüpünden ýabyşyň we pytramaň, çaşmaň. Bir, Allah'a çağırýar, manewiýete, owlaga. Birem agzybir bolup durýar. Kän atalar söz bar, agzybirlik barada. El, eli var. 2 el, 100 il. Bir el ýok biler. 2 eliň bolsa, 100 il. 2 bolsaň ýene şo birleşik da, bilelikde köp iş etip bilýär. Türklerine bir şoňa meňdeş atalar söz bar. Türklerde taryhlar bizilen bir aňarsy Türkmen näme diýär? Bir elin nesi var? 2 elin sesi var. Olar o şekilde aýdýarlar.
Diýmek agzy birlik insanlar üçin hökmen gerek. Sebäbi biz toplu yaradylypdyrys. Bir köpçüligi döretýär, bile ýaşaýar. Bilelikde bir şäher gurýar, bilelikde ülke gurýar. Bilelikde şol arzuwlarymyz paýlaşýar, bile gitmeli. Bir ýurt ösjek bolsa, bilelikde ösýän, ýyra aljak bolsaň, bilelikde ýyra alýar. Şol üçin hökmen agazy birlik gerek. Bir-birini goldamak gerek. Agazy birlik içinem bir ýürek gerek başda. Bir inanç gerek-de. Hemmämiz bir zada inanmaly. Yüregimiz bir bolmaly. Yüregimiz arassa bolmaly. Bir-birimizi kıskanmalylar, görüpçilik etmeliler. Başka dost bolsun, iyildeş bolsun, goňşy bolsun, näme bolsun, şoň ösüşini öz ösüşimiz hasap etmeli. Gynanç bilen kähalatlarda adamlar özleri ösüp bilmeýärdi, gaýtam o birine de görüpli edip şolam bir ýykylyp galasa diýärdi. Men öseýin, men ýeteýin näme, şonuň ýetişýän men näme ýeteýin de boljak da. Yok, mene yetemok, şoň yetip barşynda içim ýanýardy. Agzalap döretýän zatçylar. Bir-biriň gowlugyny islemek, bir-biriňi arasy ýürekli seretmek, bir-biriň kiçeltmek däl, sen başgasyny kiçeltip özüň uladyp bilmerdiň ha. Ýöne ikiňizem uly bolsaňyz, iki uly güýçli uly bolýar. 10 uly ondanam güýçli. 100 uly ondanam kän. Her wagtda men dostum güýçli bolsa men güýçli bolup bilýän. Şäherdeşim, watandaşym güýçli bolsa men güýçli bolup bilýän. Agazy birligiň güýçi şol. Türkmenlerimiz hemişe de taryhda köp wagtlarda agazy bir bolup bilipdirler. Ýöne agzaly bolan wagtlarda kän. Agzaly bolan wagtlary taýpa-taýpaçylyk bilen bir-birini gyraldyp, özlerini peseldipdiler, ýyllerini hayal halata getiripdiler. Ýöne bir gowy tarapy bir täsir edenlerini birden birleşip de güýçli bir syr ýaly bolup çözup gitýän eken. Şol üçin şol agzalylykdyr, taýpabarlykdyr. Bir-birini erbet niýetler, düşünşmezlik hemmesini kenara goýmaly. Atalarymyzyň aýdyşaly, agazy bir bolmaly. Agazy bir halkyň öňünde hiç kim durup bilmez. Ýöne agazy bir bolmany 10 milyonlarça da bolasen, ýany bolup dursaň, her kim özüne görä bir güýç, o hiç ýerde ýetmeýär. Agzaly millet hiç wagtda arzuwlaryna, maksatlaryna ýetip bilmez. Agzaly millet gaty gorkak millet bolar. Sebäbi adamlar bir-birinden güýç alyp bilýär. Geçen gedek atalar sözünde şu atalar söze gidip geçipdik. 40 ýyl maýa gedinçäň, bütün bir ýyl nerge edin diýipdik. Sen eger biter yürekli bolsaň, biter mert bolsaň, awa bir ýyl ýaşarsyň emma 40 ýyl gorkup gedmersiň. Oň ýerine bir ýyl ýaşarsyň, erkek ýaşarsyň. Ýöne eger agzy bir bolsa millet, olaň hemmesi bilelikde 40 ýyl ýaşar, endi erkek ýaşar. 40 ýyllap erkek ýaşar, mert ýaşar. Agzy bir bolmaýan milletiň öňde gelenler de gorkak bolar. Maksatlaryny ýetirip bilmezler, halkynyň sözüni aýdyp bilmezler. Ahun mollasy öňe düşüp halkyň sözüni aýdyp bilmer. Millet vekili, namaýandasy öňe düşüp halkyň ýüreginden gürläp bilmez. Magtymla tamamyň bir goşgusynda şeýle sözem gelýär.
Döwlet bolsa ot şigidin başyna himayatly iyili gerek taşynda. Himayatly iyiliň bolmaly ýa-da döwlet gelse biri öňe düşen bolsa, öňe düşende de arkasynda onu goldap duran bolmaly. Ol şondan güýç almaly. Ýene bir ýerde atalar sözünde aýdylýar. Arkasy dağdan bolanyň ýüregi daşdan. Sen arkaňdan bir sertip alap durallar bolsa, berekeli aýryp durallar bolsa, sende ýüreklenýär. Gowrak aýtýar. Aýtmal sözleri. Şol üçin iyiliň öňe çöllerini goldamaly, agzy bir bolmaly. Agzy bir bolsaň gelip sen daşar ýurtdan gelmişekler, daşar ýyllardan gelip aňsatlyk bilen ýeriňi alyp bilmezler. Agzy bir bolup ýaşasaň, aňsatlyk bilen namusyňy da göstərip bilmezler. Agzy bir bolup ýaşasaň, sen aňsat aldap da bilmezler. Sen bir protesto etiraz eden wagtyňda, "Ay bolýa özümiz düzeldirip sowuk bermediler" diýip. Sen agzy birliğine çekinerler. Agzy bir milletin agzy açlygyna ýam hak berler. Agzaly millet agzyny açmaga güýji bolmaz. Şol üçin biziň bütün güýjimiz agzy birligimizde. Atalarymyzyň aýdyşýaly agzy bire, Taňry bir. Arzalaly, Taňry bir. Hemişe agzy bir ýaşaýdy.